Aydımçı, showman Şahir, Tadınlı, Turgun, kompozitor, artist, alpbarcı, operator, rejissör, blogger. Tanış yüzler. Türkmen Portal web-saytynyň mehriban tamaşaçylary ine tanış ýüzler atly gepleşimiziň ýeni bir sany siziň bilen. Biziň bu gepleşimiziň tanış ýüzi bolsa ýurdumyzyň belli blogeri hemmemiziň tanaýan Aynulamy. Aynula seni gepleşimiziň täze tanyna hoş gördük. Tamam, spasibo. Aynula ine tanış ýüzler gepleşimizi bilýäňiz. Owa. Gördüm. Diýdiňiz ýa-ni. Onu size ýene bir gezek ýatladyň. Tanış ýüzler gepleşimizde 25-den sonra taýynladyk size. Şol 25-den sonra iň bolmany 20 sanyny 3 minütiň içinde dogry jogap berseňiz, gepleşimizin ýeňjisi bolýaňyz. Meniň ýeňji bolup görünbam. Ýeňji bolmadyňyz. Ýeňji bolmadyňyz. Ýeňji bolup görün ýok. Entek ýeňji bolup görün ýok. Ýöne soraglaňyzy reskajyk, çötkajyk okamaly. Wagtym almam. Hemen 3 minut wagt berýär. Onu siz taýyn bolsaňyz, taýyn. Başla berilme. 3 minut wagtymyz gitdi. Iň köp näme pul soýan Aynur? Taktı. Muňa diýne ertir diýdik, ertir bolsa diýilmeýär. Şuň. Ullakan gadan ýöne şoňum içine bir tyrgmaýan zat. Ullakan gadan. Gadan ullakan. Ýöne şoňum içine tyrgmaýan zat näme zat? Adam. Ýa belki has uly bolsa adamym tygaraňa. Baýba. Fakat kirlene niýden geçen? Böyle. Gel. Suwsuganok. Suwsugyar gadan. Okey, goýsan sugmada çok gider. Oňa gül gün çöne. Ada. Böyle bilemok da Gelme diýseňem gelýär, gitme diýseňem gitýär. Gelme diýseňem gelip dur o zat. Gitme diýseňem gidip dur, gidip dur. Awra gidip dur, öyle. Ne üçin gidip bilýär? Taklajak bolýar, saklap bolmaýar ony. Ýa, Ferhat ol, gidip durna sen, vay ýetişemok diýen. Wagt tawa. Ola öýüň içinde, siz hem oň içinde. Ola öýüň içinde. Siz hem oň içinde. Ola öýüň içinde. Hawa. Men. Sen Ferhat öýüň içinde bir bahar zat şol. Şotaýda henem bar şoň içinde. Komnat. Komnatyň içinde durşadat. Ola öýüň içinde, menim öýüň içinde, senem oň içinde. Sen şotadyň içinde, twidiş diýetem. Ayna mı? Ayna hawa. Çağı kan, iň gorkan zadyň nämedi? Wysatý. Gurleme näçe wagt durup bilersiň? Wapşe durup bilem, gurleme. Ödüm bilen gurlaşyp gördüňizmi? Конечно, günne 3-4 ödüm gurlaşyp. Aýagy ýok ýöreýär, dili ýok gurlaýar. Aýagy ýok ýöreýär, dili ýok gurlaýar. Aýagy ýok. Aýagy ýok, ama gidip dur. Dili ýok gurlaýar. Biziň kömegimiz bilen gurlaýar, biziň kömegimiz bilen ýöreýär şo zat. Dil. Dogrymy? Dil şonu aýdýar. Be. Esasanam okularda diýeli köplenilýär. Okuwçylar bunda näme diýär? Okuwçylar Aynula bunda näme diýär? Men size ýeňje näme Okuýar. Okuýar näme okuýar? Hat. Aýagy ýok ýöreýärmi? Serediň 10 tane öküz 5 litr süt berýän bolsa, 5 tane öküz näçe litr süt berýär? 5 litr. Öküz süt berýän okuwçylar. Ertirlikde näme ip bolmaýar? Ertirlikde näme ip bolýar? Arbet ujun ip bolmaýar. On minut artyk köp saklap bolmaýan zat. Paxtada näme ýeňil zat? 10 minutdan artyk köp saklap bolmaýan zat. Biz özümizde 10 minutdan artyk näme saklap bilemizok? 10 minutdan asla saklap bolmaýar. На русском можно? 10 minutdan artyk näme saklap bilemizok? Что мы не можем больше 10 минут сдержать? Эмоции? Нет. Эмоцияң saklap bolýar, Aynur? Не всегда. Dim saklap bolýar. Özüňde halamaýan endiň häsiýetiň barmy? Hawa, hemekşe ananmazlyk. Anan ýaňyz da. Ile ananyňda. Anan ýany. Haýsy multfilmiň gahrmany akordeon gowary açarmany. Krokodil, Чебурашка, krokodil diýen. Haýwanyň dili gara reňkde bolýar. Ýeke haýwanyň reňki gapgara reňkde bolýar dili. Wagtymyz boldy, şoňa jogap bermäne wagt beren. Haýsy haýwanyň dili gapgara bolýar? Kime edeyin? Yılanın kılka. Yok. Uzun hayvan.
Jirafın dili. Qaraken benim hayran kaldım sana. Görmeli yani. Ama benim görecek, benim şöyle Kaç soruğa okatıldım. cevap verdin? 16. Sure. Ne aynı olam, yengece defimeli benim size. Yönü bizim sorularımız şeyle ütkoşup pikir etmeyen cevaplan böyle bu sorularda. Yönü qıynanım yok. Bu bir yönü vaxtın hoş geçirme üçün Gorkodiyat tamaşaçılarımızda bu gepleşigi hem de siz bizim bu gepleşigimizde yengece bolmadınız. К сожалению. Yengece bolmadınız. Inni biz dereceli taparımızdan size bir şart koyasıydık. Eğer kabul etsem, men şartım birinci geçen adam bilen bilem oqiyid oğlan hayta öňünden birinci çıkta şoň ýanyna baryp sen siz bilen selfie düşden bolýarmy diýäňiz. Işo emosiýasyn alýar. Kabul edýärmi? Kabul edýärmi? Ben bildim. Спасибо. Спасибо. Отмечай. Кому бы мне подойти? Здравствуйте, здравствуйте. Я вас узнала. Можно с вами селфи сделать? Пожалуйста. Со мной сфотографироваться можно? Я вас узнала. Gördün şöyle. Kamerayı видела и kaçtı. Валерий, спасибо. Кепка, да вы же рэпер. Можно с вами сфоткаться, Дина? Здравствуйте. Вы же рэпер? Да? Можно с вами сфоткаться? Я вас узнала. Можно? Можно одно селфи? Можно одно селфи? Можно. Спасибо, спасибо. Я это сделала. Aynen öyle. Köp sağ ol. Şartımızı kabul edip, şartımızı yerine getirenin için hem gepleşimde çağırkılımızı kabul edip gelenin için. Sağ olun, çağırın. Интересно было. Hava, yengilim deyip qıynanar yalıq gepleşip geldi oradan. Hem de bizim gepleşimizde yakından yardım veren Katmer kafemizde hoşarlığımız bildiriyat ve sana Katmer kafemizin adından soğudumuz qavşırıyat. Minnettar, sağ olun. Yine bir gede köp sağ olsun aydı. Спасибо. Üstünü var dolayacağım. Спасибо. Sağ olsun. Tanışılar atı gepleşimizi geçip kutarıyat. İnnik tanımızda görüşençe hoş sağ olun.